أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hudaýa sığınýan howlan şeytanyň şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman-ı Rahim bolan Hudaýyň ady bilen başlaýar. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Tamamy hamd we sena we tamamy ýagşylyklar Hudaý üçindir. Älemiň perwerdigary bolan Allah. Ar-Rahmanir-Rahim. Allah tebarak ve taala Rahmandır. Dünyada fazl-ı keremi ve ihsany hemmäge şamildir. Rahimdir. Ahiratda mu'min gullaryny magfirat edip özüniň rahmetini duş eder. Maliki yevmiddin. Kıyamet günüň we kıyametdäki işleriň malikidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Fakat sana ibadet etýäris we fakat senden ýarylyk we kömek isleýäris. İhdinas-sıratal mustaqim. Bizi dogry ýola hidayet eyle. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Özlerine nigmat beren bendeleriň ýoluna bizi hidayet eyle. Özlerine gazap edilenleriň ýoluna we gomrahlaryň ýoluna bizi hidayet etme. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Elif lam mim. Muteşabih ayetlerdendir. On Hudaýyň kelamydygyna imanyň kamil bolmaly. Mänisini Hudaýyň özüne tapşyrmalydyr. Bu harfler Hudaý bilen Hazreti Resul-i Ekrem'in arasyndaky esrarlardandır. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqin. Şol nihayetde ulu Kur'an, nihayet ulu kamil kitaptır. Özünde şek yoktur. Muttaqinlara hidayettir. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Muttaqilar ol tor adamlardır ki özlerinden gaýyp we penhan bolan zada iman getirýärdiler. Bu olar namazlaryny tamamy erkanlary we şeraýatlary bilen ýerine ýetirip eda etýärdiler. We şolara beren nigmatlarymyzdan infaq etýärdiler. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Bu ol tor adamlardır. Sana nazil edilen Kur'an'a iman getirýärdiler. Bu senden odolky nazil edilen kitaplara da